Bar jigim. Tamamam şeýle da. Bu zatlaryň soňam abadyr. Men bul işi beýdip goýmaryn. Maňa kömek edebiljek ýekeje adam bar. Garaşsyn. Beh. Hemme zat gowulyga boldy. Jigime bir jaň edeýin. Agam jaň edýär. Alo. Hawa agam salowmaleýkim. Ýatyrsyňmy jigim? Hany sen meň ýanyma gelip git. Hawa, hawa. Derrewjik gel jigim şu wagt. Bolýa. Bolýa. Men işde garaşýan. Bor jigim. Alo. Oha. Janym jigim, geldiňmi? Hawa. Hany geç otur. Bä, jigim, öýkeläp ýörsüňmi? Men seni bir begendireýin. Seň toýuňa başladyk. Nämäň toýy agam? Nämäň toýy bu? Söýgüliň bilen seň toýuň. Seň söýgiň ýeňdi jigi. Aý, nätdiň aý agam? Hawa. Gelnejeňem gudaçylyga ugratdym. Oglanlaryňa aýt. Bahym toý. Ene ýalkasyn agam. Maşynam yzyna al how, öýkeläp ýöreme. Sen meň körpe jigim, ýekeje jigim. Aý sag bol aý agam jan, taňry ýalkasyn. Wah, dönerin saňa jigim jan. Bar jigim. Tamamam şeýle dam. Men onda toýumam buşla berjek. Buşla, buşla jigim jan. Janyň sag bolsun. Taňry ýalkasyn agam. Bolýa, bolýa. Sen begendiň. Ah, jigim. Men begendim. Bagtyň bolsun, jigim jan. Çary. Näme üçin sen öýüňdäkileriň sawçylyga geljegini aýtmadyň maňa? Wah, sürpriz edeýin diýdim-de. Nesip bolsa, arzuwlarymyza-da az galdy, ha? Hmm. Entek bujagaş sürprizem däl. Ertir nesip bolsa garaşylmadyk sowgadym bar. Ol näme sowgatka beýle Çary? Howlukma. Nesip bolsa ertir görersiň. Waý, bilesim gelýär-dä. Bilersiňem, görersiňem. Görýäňmi agam? Görýän, görýän. Haý, tentek. Biriniň bagtyny ýatyryp, birini bagtly ederin öýdýäňmi? Görýäňmi agam? Görýän, görýän. Haý, tentek. Biriniň bagtyny ýatyryp, birini bagtly ederin öýdýäňmi? Didar, sen düşünersiň-a? Hawa, düşündim agam. Bujagaç zatlar bolsa. Bulaşdyrman näme çaryny. Garaşsyn entäk ol. Nesip bolsa. Hasam beter bolar agam. Şeýle bir oýun görkezerin agam men oňa. Ömrüne ýadyndan çykman geçer şu jagaş oýun. Garaş entäk. Essalamu aleýkum. Waleýkim Çarjan, gowmy ýagşymy ýagdaýlar? Nädýäň? Janyň sagmy? Hudaýa şükür ýagşy işläp dur. Näme how, ýüz jagaşyň da gülýäli how. Zat sen aýtma. Bak toýum da jan nesip bolsa. Tüweleme nesip bolsa. Hawa. Tolgunma. Az galdy. Nesip bolsa. Tolgunma how gaty how. Aý, rahat. Üýtgeşik duýgy eken bara. Ana, ana. Üýtgeşik duýgudyr. Dost ýogsa-da söýgülime garaşylmaz sowgat edesim gelýär. Sowgat edesim gelýär? Hawa. Wiý. Men bir gowy dükany bilýän. Şeýlemi? Hawa. Sowgat saýlamana içinde şeýle bir zatlar kän. Gowy zatlar bar. Gidelim-le dost. Şony görkezeýinmi? Hawa. Ýör şoňa gideli. Bolýar-da men birje agamyň ýanyna girip çykaýyn bolýar. Bar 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 bar. Şu wagt adamam ýok bende. Gardaş dostum bunda. Bilýäň seňçe hemme zady taýyn da. Haý samsa. Oppa. Telefon. Söýgüljigimiň nomerini aldyk. Güýmeden bolaly. Bilajan. Ha gel gel gel. Ýör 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 bol ýör. La bol. Ýör ýör. Ýör ajan gelmedi lan bu. Ýok. Ýör ýör. Aý mene galdyranam görmändim telefony. Ha boldy ýör dost. Al. Şeýle bir sowgat edeýin. Ömür ýadyndan çykmaz. Sen şeýle, men saňa şeýle bir sowgat etdi haýlap berjek. Bamy? Walla da laýyk da da. Ine dost meň diýen magazynym şu. Şeýlemi? Gaty gowy zatlar bar. Owadan eken aý dost. Evet dost, gaty owadan zatlar bar. Gelin şu taýdan saýla. Tüweleme, tüweleme. Bu dost, owadan zatlar bar. Salam, hoş geldiňiz. Bu dost, owadan zatlar bar. Salam, hoş geldiňiz. Uýajygym, şuňa bir owadanjy ýüzükleriňizi görkezaýda. Bolýa, geliň, görüşdirip baryň. Çary bir men jaň etjek sen görüber dost. Bolýa. Ne? Maňa bar ha. Söýgülim görende huşuny gidirmeli-la. Şoň ýaly owadan zat gerek. Sebäbi men söýgülim gowy görýän. Seret. Näle? Şu görnüşlerini görseň. Bah. Şulam-a owadanja eken. Gowy gelişermika? Getiriň dakyp görkezeýin. Bolýa. Owadan eken, owadan gelişdi. Hawa. Owadan eken. Boldy men şuny alaýyn. Şu ýüzügi haladanmyş. Hawa, hawa. Çarjan saýladyňmy? Saýladym da. Ýok, wagtym ýok. Azajyk çaltlaşaýyn-la. Bolýa, bolýa. Şuny karapka. Owadança tapyp beräýiň. Bolýa. Doganjygym bir azajyk çaltlaşaýyn-da gaýrat howlukmaçda bire gitmeli. Men dogan nesip etsin. Sag boluň. Taňry ýalkasyn. Söwdaňyz bolsun. Sag bol. Ýör dost, alanja suratlarymyzam göreli. Edeýin diýibem edip bolmaz. Çarjan saňa şeýle bir sowgatlar garaşýandyr. Garaş entek. Gül ýaly. Gül ýaly hany. Näme sowgat ederkä? Beýle bir howlukýanyň sowgady görmäge. Hoppa, ana gitdi. Jaň edeýin. Kimkä bul? Alo. Alo. Kim sen? Salam. Size bir surat ugratdym. Şolar göräýdä. Kim sen aý oglan? Surat ugratdym diýýämi? Nämäň suraty? Diýşim ýaly barýa şu wada. Edil şuň ýaly gitse. Alo. Hawa, owadanjan. Ikimiz görşüp bilýäsmi biz? Hawa, gowçulykmy? Hawa, gowçulyk görşäýermi? Bolýa. Soňky ýerde garaşýan saňa. Bolýa. Bolýa. Hawa. Toýumyzyň sähedi belli boldumy? Çary, bu näme boldugyny? Men seni söýüpdim. Men saňa özümden beter Sen şuňa ynanýaňmy? Çary. Wah Didar. Men saňa ynanypdym Çaryýan. Eşidýäňmi? Durmuşda ynam bolmasa söýgi bolmaýar. Söýgi bolmasa-da durmuş bolmaýar. Sen meň gözümi açdyň. Men sen diýip bir bendäň bagtyny ýatyrdym. Ýöne janyň sag bolsun.